Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyran Watan habarlary gepleşmede başlaýas. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhamedov Pakistan Islami Respublikasynyň prezidenti Arif Alvi we Pakistan Islami Respublikasynyň premier ministri Mian Muhammed Shahbaz Şerifi ýurtda ýagany güýçli ýaşlaryň netijesinde köp sanly adam pidalaryny we şikayet etmelerini hemde uly meşhurly weýrançylyklara getiren suw joşgunlary derhally gynançygatyny berdi. Döwlet başçymyzy şu agyr pursatda ýurdumyzyň halkynyň we hökümetiniň adyndan, şeýlek hem hut öz adyndan Gurban Borunyň maşgalalaryna, dogany garnaşlaryna hemde ýakynlaryna çuňgury gynanjyny we medet berje sözlerini getirdi. Ejer çekenleri bolsa tiýdi wagtda saglamaklary baradaky dileglerini beýan etdi. Watan habarlary başymyzda dowam edýäs. Garaşda da baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident we arka dagly serdarymyň parasatly ýol başlygyna alınıp barlayan işleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne münasib ýürüleri bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 23 Ağustosda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Dekçorda paýtatymyzda boýunça uçuş amal aşyryp alınıp barlayan toplumlaryň işler hem Aşgabatyň durmuş dödümini munduny beýlegim toplumlaryň kemleşdirmek taslamlary bilen tanışdy. Döwlet başçylygymyz uçuşyň dowamyna şäheriň täze guruluşlaryna işleň ýagdaýyna paýtatymyzda durmuş ykdysadyň depgilini ösürmäge gönükdirilen giň meşhurly özgörtmeleň durmuşy geçirişine şäheriň ekologik ýagdaýyny gowlandyrmak maksady bilen görülýän şäherlere uly üns berdi. Häzirki döwürde arkadaşly Serdar taşlarına laýyklykda paýtatymyzyň durly künjeklerine ýerleşýän durmuş maksatly binalyň döwür wagtlaşdyrmagyna, olaň häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede enjamlaşdyrmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Giň gerimli täzeçil taslamalaryň üstünlikli durmuşy geçirmegi, bu ulgamda öňde goýulan wezipeleri çözmege, toplumlaryň we oýlanşykly çemeleşmek netijesinde paýtatymyzyň şu künjegine ugurdaş deýgalan ýeri toplumy döredildi. Munyň özi ýurdumyzyň baş baýlyk hökmüne aglan edilen adamlaryň saglygy barada aladaanyň döwlet siýasatynyň esasy urlaryň birini öwürlenigini görkezýän aýdyň suwutnamadar. Häzirki döwürde bu ýerde öňde barjy enjamlar bilen öpüşen edilen ýokary derejeli lukmançylyk hyzmatlary hödürlenilýär. Halkara lukmançylyk merkezleriniň bir näçesi hereket edýär. Öňde barjy tehnologiýalary işin ulanmak hem ulan uzak möhletli geljegi niýetlenilmegi, sazlaşyklyk we oňuýluk adamlaryň awadan durmuşy, dörejilikli zähmet çekmek hem diňjalmak üçin ähli şertleri döretmek meselelerini paýtatymyzda şäher guruluşyk maksatnamesynyň üstünlikli amal aşyrylmagyna möhüm ähmiýete eýedigini bellemek gerek. Ak mermerli Aşgabatyň ekologiýa awadançylygynyň öpüşen edilmegine gönükdirilip, alınıp barlayan işler netijesinde kemale gelýän tokoýdulukları paýtatymyzyň şu böleginiň tebiýe keşiniň üstüni getirýär. Soňky ýyllarda halkara hyzmatdaşlygynyň forumlary hem dürlük häsiýetli çäreleri geçirmek merkezi hökmüne ykrar edilen Aşgabatda eşewurluk myhmanhana we beýleki urduş dödümlerini kemleşdirmegine uly üns berilýär. Munyň özi Aziýanyň merjen şäheri hasaplanylýan paýtatymyzyň derejesine dowlu laýyk gelýär. Burada alınıp barlayan işler toplumlaryň esasy dowam edýär. Ak mermerli paýtatymyzy üstünlikli durmuşy geçirilýän özgörtmeler maksatnamalarynyň aýdyň beýany ulturýan 20 çörlü guruluşyklar ýaşaýyş üçin ähli amatlyklar özüni jemleýän depgilini ösýän şäher hökmüne oň derejesini puxtalandyrýar. Ekologiýa hadarlaryny kybap gelýän desgalar gurulany ilmiň ýokary gazananlary we bolgamda ösen tejribeleri ulanyldy. Munyň özi döwlet başçylygy tarapyndan guruluşyk taslamalaryna bildirilýän hökmany talaplan hataryna kesitlenildi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli künjeklerini we paýtatymyzda alınıp barlayan guruluşyk işleriniň ýokary hel derejesiniň öpüşen edilmegi ornuny zerur tagyllalar edilýär. Desgalyň öz wagtyna ulanylmaga berilmegi baradaky meseleler hem ýetgidärli gözegçilikde saklanylýar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Aşgabatyň üstünden uçuşy tamamlap, paýtatymyzyň Arşavil şaýolunyň we Andalyp köçesiniň çatyryna ýerleşýän köp zowlukly awtomobil köprüsiniň ýanyna guruluşygy meýilleşdirilýän durly maksatly binalarň ýerleşik ýerlerine başlanan şekil taslamlary bilen tanışdy. Bular paýtatymyzyň dödümleriniň sazlaşyk ösüşini öpüşen etmege gönükdirilen durly maksatly täze guruluşyklar bolar. Hormatly prezidentimiz paýtatymyzyň çäklerini gurulmagy gözüňe tutulup hödürlenen taslamalaryň desgalyň aýratynlyklary barada hasabat berildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov görkezlen taslamalar bilen tanışyp, olaň häzirki döwrüň ruhuny we paýtatymyzyň okully ösüşine kybap gelmeligine öňsü çekdi. Şunda gurulýan durly maksatly desgalar şäheriň binagarlyk keşifi bilen bir bitew sazlaşyk emele getirmeliler. Olarda ýokary hel derejesiniň öpüşen edilmegi
möhüm talap bolup durýar. Döwlet başlarymyzy bu barada aýtmak bilen ähli gurulýan dezgalyň bede aýratynlyklaryna möhüm ähmiýet berilmeligini bellädi we bu babatda degişli ýolbaşlara anyk tapşyryklar berdi. Soňra paýtatymyzda gurulmagy millileşdirilýän saglyk goruş ulgamyna degişli detgallary barada hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli sebäplerini hemem Aşgabatda oňuýly şäher gurşawynyň döredilýändigini, borda şol sany saglyk goruş ulgamyna degişli detgallary gurmak boýunça dörli taslamalaryň durmuşa geçirilýändigini nykdy. Döwlet başlarymyz degişli hünär ugurly taslamalaryň taýýarlananyny, öňde barjy tejribeden ugur alınmalygyny, bina edilýän saglyk goruş detgallarynyň bolsa guruluşyň ýokary hili bilen tapawutlanmalygyny, häzirki zamanyň ähli görkezlerini kypap gelmeligini bellep, öňde goýulan wezipeler üstünlikli çözmek üçin ähli tagallarlar gaýgyrmaly däldigini nykdy, hemem anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyzyň belleşýärler bogurda alyp barylan işleň ähli tapgyrlary berk gözölçülükde saklanmalylar. Paýtatymyzyň gözelligine gözellik goşýan we halkymyzyň durmuş derejesiniň hasam gowlanmagyny, möhüm ähmiýeti bolan binaların guruluşyny ýokary hili guruluşyk terişdeleriň ulanylmagy, işleň täze tehnologiýa esasyna ýola goýulmagy möhüm talap bolup durýar. Tebigy we şäher guruluşynyň sadaşly utgaşmagy, ýaşyl zowluklaryň döredilmegi paýtatymyzyň ekologik awadançylygyny, adamyň ýaşamagy oňuýly denjalmak üçin zerur şertleň döredilmegi bilen bir hatarda milli taryhymyzda öçmejek iz goýan şahsiýetleri hatırlamak meselelerini ören jogaýpkärçilikli hemem toplumlaryň esasy çemeleşmeliler diýip döwlet başlarymyz belledi we bu babatda degişli ýolbaşlara anyk tapşyryklar berdi. Okulny ösýän Aşgabatda durmuşa geçirilýän şäher guruluşyk binagerlik maksatnamasyny täzeçil we sanly tehnologiýalary işiň ulanylýar. Bu bolsa paýtatymyzyň bolşy ýaly tutuş ýurdumyzyň durmuş ykdysatydan durnukly ösüş ýoly bilen barýanyny şaýatlygy diýe ak mermerli Aşgabatda durmuşa geçirilýän iri taslamalar paýtatymyzyň halkara ähmiýetli şäherlen geçirilýän merkez hökmündäki derejesini berki diýe. 26 awgustda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow san ulgamy arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu prezident maksatnamasyny we ýurdumyzy durmuş ykdysatydan ösürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek bilen balanşykly meseleler aralanyp maslahatlaşyldy. Hemem halkymyzyň durmuşynyň edederli ýokurlanmagyna gönükdirilen içerki siýasatyň birnäçe meselelerine garaldy. Döwlet başlarymyz ilkilen Milli Geňişlik Mejlisiniň başlygy Mämmedowa söz berdi. Ol ýurdumyzyň kanunçylygyny kemleşdirmek boýunça alyp barylan işleň netijeleri barada maglumat berdi. Soňra Milli Geňişlik Halk maslahatynyň başlygynyň ornbasary Babaýew milli kanunçylygy kemleşdirmek boýunça alyp barylan işler barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Milli Geňişlik türkmen jemgyýetiniň hukuk esaslaryny munun ýylyň kemleşdirmek, hakyky demokratik diýipleri potulandyrmak boýunça alyp barýan işiniň ören wajypdygyny belledi. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hasawatlara giňger berli. Döwlet başlarymyz ykdysadyýaty sadaşly utgaşdyrmagyň köp babatda netijeli büdjet ulgamyna baglydygyny belledi. Bu işiň netijeli ýoly goýulmagy ykdysadyýatyň ötmegine oňy täsir edýär. Hormatly prezidentimiz ykdysadyýatyň dogry wagtlaşdyrmagyny, hemem diversifikasiýa ýoly bilen ösdürilmegini, bazaryň we döwlet gadalaşdyrylyşynyň usullarynyň sadaşly we netijeli utgaşmagyny gözüňde tutýan, häzirki döwürde türkmen döwletini ösdürmek boýunça amal aşyrýan konsepsiýanyň erkin bazar gatnaşyklaryna tapgyrlayan geçirilýän şertlerini, ähli puwduklyň durnukly we sadaşly ötmegini öpçün etmäge mümkinçilik berýändigini belledi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda neft gaz ýataklaryny ýokary depkini özleşdirmek, täze goýulary burawlamak bilen birlikde bu toplumy dogry we enjamlary hemem hemiki terişdeler bilen öpçün etmek üçin ähli şertleň döredilýändigini aýtdy. Döwlet başlarymyz ýalňyş energetika toplumynyň netijeli işlemegini öpçün etmek, oň düzümli dogry wagtlaşdyrmak hemem önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak, neft gaz ýataklarynyň ulanylýan goýularynyň önüm berjiligini ýokurlandyrmagy ýardam edýän ilmiň gadanlaryny we innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak bilen gönüden-göni baglydygyny bellep, bu ören möhüm puwdugy edederli diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek babatda anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz owa hojalygyny ören möhüm we jogaýpkärli möhüm bolan bugday ekişiniň ýetip gelendigini nykdy. Hormatly prezidentimiz bu möhümlerin işleri çalt we ýokary hili geçirmek zerurdygyny aýdyp, bugdaýyň bol hasylyň ýetişdirilmeginiň halkymyzyň awadan durmuşyny öpçün etmekde uly ähmiýeti ýetigini belledi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzda 2 sentýabrda bugday ekişine girişmäge ak pata berip, asylly däwe görä hormatly ýaşlarymyzdan ekişi bismillah bilen başlap bermeklerini haýyş etdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň edermen gallaçylaryna, ähli owa hojalyk işgärlerini berkarar watanymyzyň mundan beýlegim rowaşlanmagy ugruna alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz içerki sarpejleri, ýokary hili guruluşyk terişdeleri, şol sany ýurdumyzda öňürilýän sement önümi bilen dogry öpçün etmek zerurdygyny ýene bir gezek öňsü çekdi. Döwlet başlarymyz içerki we daşarky bazarlarda uly isleglere eýe bolan önümler öňürýän ýurdumyzyň hemýe toplumlarynyň bökdönşide işlemegini öpçün etmek möhümdigini belledi. Hormatly prezidentimiz ähli ugurlarda bolşy ýaly hemýe
tenagatynda halkara hyzmatdaşlygyny ösürmegiň ähmiýetlidigine özü çekdi. Hormatly prezidentimiz telekeçiligi kemme tarapyn gollaw bermegiň, hususy kärhanalaryň ýordamynyň aksadyetini eýleýän orny berkitmegiň, bazar gurallaryny giňden ornaşdyrmagyň döwletimiziň amala aşyrýan durmuş iqtisady siýasatynyň ileri tutulýan ugurlaryň biri bolup durýanyny belledi. Döwlet başçylygymyz häzirki döwürde ýordamynyň dokma pudunyň innowasion iqtisadyetiň okully ösüşiniň aýdyň misaly bolup durýanyny nytady. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sentýabrda guraljak bayramçylyk däwreleriň we beýleki medeni köpçüliklerin çäreleriniň ýokary gurumaçylyk derejesini öpüşen etmek boýunça anyk tapşyryklary berdi. Döwlet başçylygymyzyň bu däwreleriň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň dörejilik ilhamyny aýdyň beýan etmeligini, halkymyzyň iň gowy dep desurlary esasyna geçirmeligini belledi. Döwlet başçylygymyz ähli meýilleşdirilen däwreleň ýokary gurumaçylyk derejesine geçirmeginiň möhümdigini belledi. Hemen bu çäreleň ýaş nesilleri umut okumagy, ruhlandyrjakdygyny, olarda bilimleri özleşdirmäge we göz ýetimlerini giňeltmäge howasny güýçlendirjekdigini aýtdy. Berkarar watanymyzyň täze taryhy ýamda ýeten sepketlerine bagyşlanan ilkinji okuw sapagy ýaşlyň watanymyza söýgüsini hasam artyryp, olaň kalplaryna watançylyk duýgularyny ösürmäge ýardam eder. Döwlet başçylygymyz zekiyli çaglary ýüze çykarmak boýunça işleri geljekde de dowam etmegiň möhümdigini belledi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow watanymyzyň oňuny bir taraplyk parahaçylyk, söýjülik we hoşniýetli goňşuçylyk we özara bekitlik hyzmatdaşlyk ýörelgelerine esaslanýan dörejilikli daşary siýasatyna agrarlydygyny belledi. Döwlet başçylygymyzyň aýdyşy ýaly Türkmenistan munun beýlegim ähli gyzyklanma bilerýän hyzmatdaşlar bilen netijeli özara bekitlik gatnaşyklary ösürer, netijeli söwda ykysady we medeni insanperwer hyzmatdaşlyklary iki taraply we köp taraply esasy giňeldir. Hormatly prezidentimiz daşar ýurtlary boljak saparlaryň we oňçäklerini geçiriljek ýokary derejedäki dowuşuklaryň we gepleşikleriň taýýarlygyny gurumaçylyk derejesine alyp barmagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň hemme taraply okuly ösüşiniň möhüm şert hökmüni sanylaşdyrmak işini çaltandyrmak boýunça zerur çäreleň görülmeligini özü çekdi. Döwlet başçylygymyz Türkmenistanyň uly gatnawlarynyň eýdigderligini we netijelerini ýokarlandyrmak, köp şahaly ugurdaş düzümi döretmek boýunça wezipelere durmuşa geçirmekde eşeň we oňyň orun eýileýändigini belledi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hökümet agzalaryna ýüzlenip sentýabr aýynyň durly wakalary öräni baý boljakdygyny belledi. 1-nji sentýabrda ýurdumyzda bilimleri we talip ýaşlary güni belenilýär. Şol güni siziň ähliňiz meýilnama boýunça ýokary we orta mekteplere baryp ýaşlary täze okuw ýylynyň başlanmagy bilen gutlarsyňyz diýip döwlet başçylygymyz tapşyrdy. 1-nji sentýabrda Magtmuladyň ýaşlar gurumasynyň 7-nji gurultaýy geçirilýär. Täze okuw ýylynyň başlanmagy bilen ähli meýilleşdirilen çäreleri ýokary gurumaçylyk derejesine geçirmek tapşyryldy. Hormatly prezidentimiz mukaddes garaşdyrlygymyzyň ýetip gelýän şanly 31 ýyllyk münasibetli birnäçe däwrel çäreleň taryhy ähmiýeti bolan şanly wakalaryň geçiriljakdygyny aýdyp, şolary häzirki günlerden başlap ýokary derejede taýýarlyk görülmeligini belledi. Meclisde döwlet durmuşyna degişli birnäçe meselelere garaldy we puduklaryň sazlaşykly ösüşine gönükdirilen resminamalary kabul edildi. 26-njy awgustda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň ýanyny Howpsuzlyk Kengesiniň sekretarsynyň ornwasary, Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň daşary siýasat meseleleri boýunça ýürütme wekili Abdulaziz Kamilow we Özbegistan Respublikasynyň daşary işler ministriniň wezipetini ýerine ýetirji Norawy kabul etdi. Mehmanlary we tapyp kabul edenlikleri üçin hoşallyk bildirip, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň we Özbegistan Respublikasynyň Uly Mejlisiniň senatynyň başlygy Narbaýewaň, Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedow we hormatly prezidentimize iýeren salamyny hem mäkirli sözlerini ýetirdiler. Döwlet başçylygymyz hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, prezident Şawkat Mirziýoýew we goňşy ýurduň parlamentiniň ýolbaşçysyna mäkirli jogap sözlerini aýtdy. Duşuň dowamyna hormatly prezidentimiz we Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň daşary siýasat meseleleri boýunça ýürütme wekili hem dostlukly ýurduň daşary işler ministriniň wezipetini ýerine ýetirjisi iki taraply wesiýetlerini gatnaşyklary möhüm meseleleri boýunça pikir alşdylar. İki taraply hyzmatdaşlyk meselelerini ara alyp maslahatlaşmagyň dowamyna özara bekitlik gatnaşyklary dürli ugurlary boýunça ösdürmek üçin uly geljeň we giň mümkinçilikleriň bardygy belenildi. İki doganlyk ýurdun we halklaryň arasyndaky netijeli we uzak möhletlerini gatnaşyklary işleňleşdirmek üçin eger uly mümkinçilikleriň bardygyny kanagtlanma bilen belläp, söhbetdeşler oň netijeli durmuşa geçirmeginiň öpçün edilmegine taýýardyklaryny nygtadylar. Şol güni daşary işler ministrligine Özbegistan Respublikasynyň wekiliýetlerine duşuk geçirildi. Duşuň barşyna siýasy, diplomatik, söwda ykysady we medeni insanperwer ulgamlarda iki taraply hyzmatdaşlyk meseleleriniň ençemesi ara alyp maslahatlaşyldy. Gepleşikliň netijeleri boýunça taraplar degişli resminama gol çekdiler. Şol güni daşary işler ministrligine Özbegistan Respublikasynyň daşary işler ministriniň wezipetine ýerine ýetirji Vladimir Norawy hem Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň ýanyny Howpsuzlyk Kengesiniň sekretarsynyň ornwasary, Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň
aşary siýasat meseleleri boýunça ýürütegi wekili Abdulaziz Kamilow Türkmenistanyň galkynç ordeni bilen sylamak dawarasy boldy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň fermanlaryna laýyklykda olara bu ýokary sylagy Türkmenistan we Özbekistan Respublikasynyň arasynda ykdysady, ilmi, tehnik we medeni hyzmatlaşygy ösdürmekde bitiren uly hyzmatlary üçin şeýle-de iki ýurdun arasynda dost, doganlyk we hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny berkitmäge goşan uly şahsy goşandy üçin münasip boldular. 27 Awgustda Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedow hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça Awada millet tähatçylyk dowlagyny alnyp barýan işler bilen taşdy. Awada derýasynyň kenaryna hormatly arkadagymyza Türkmenistan şäheriniň Awada etranyň häkimi Döwlet Jumaýew deň jalşyň ýokary derejesini öpüşen etmek maksady bilen durmuşa geçirilen çäreler barada gurrun berdi. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy bu günjökde degişli alymlar bilen bilelikde ýürüti iş alyp barylmagynyň netijesinde Awada derýasynyň çeklendigini şeýle deňiz howaty bilen çöl howasynyň utgaşmagyny insan saglygy üçin ýakymly howa gurşawynyň emele gelýändiginiň ilmi esasy tasdiqlananyny aýtdy. Şeýlelikde bu ýerde gahrman arkadagymyzyň başlanjy we tagallaty bilen Awada derýasy çekildi. Bu ýeçekde tokoý dowlaklarynyň döredilmegi hem köpçülikliň bagna hallarynyň ekilmegi bilen o ekologiýa derejesi hasam ýokurlandy. Gahrman arkadagymyz Awadanyň çägine bar bolan detgalan işini dolandyrmaga örenji gaýpkärçilikli we toplumyň esasy çemleşmeginiň wajypdygyny ösü çekdi. Şeýle-de hormatly arkadagymyza bu ýerde adamlyň oňuly diýenjalşyny, wagtlaryny gyzykly we peýdaly geçirmeklerini öz içine alýan mümkinçilikler toplumynyň döredilmeligini, Awadanyň mehmanlaryna hödürlenýän hyzmatlarynyň görnüşleriniň artdyrylmalygyny we olaň hiliniň gowlandyrylmalygyny belledi we bu wagtda häkime degerli maslahatlaryny berdi. Soňra hormatly arkadagymyz Awada derýasynyň gemi durulgysyna duran agaçy geminiň ýanyna geldi. Gahrman arkadagymyz Awada milli tähatçylyk dowlagyna diýenjalýanlar üçin gemili gaýykly gedelenişlen gurulmagynyň hasam peýdaly boljakdygyny, Awada derýasy bilen gemli gaýykly gedelenje edip deňize çykýan adamlarda ajaýyp görnüşlerden ýakynly ýatlamalan galjakdygyny belledi. Munyň özi uly adamlar üçin aýratynam çağlar üçin hasam gyzykly bolar. Hadar deňizden şeýle-de uzunlygy 7 kilometrden gowrak bolan Awada derýasyna gemli gaýykly gedelenişleri gurmak üçin dowly mümkinçilikler bar. Eger zerurlyk bolsa olary ýene-de satyn almaly diýip gahrman arkadagymyz belledi we bu meseleleri içgini öwrenmek hem gemli gedelenişler gurmak wagty häkime bir näçe maslahatlar berdi. Hormatly arkadagymyz bu barada aýtmak bilen şu ýylky diýenjaş mögsüminde Awada diýenjalan adamlaň möçüri bilen gyzyklandy. Häkim 3 aýyň dowamyny Awada milli tähatçylyk dowlagyny diýenjalanyň sanyny 150 000dan aşandygyny belledi. Hormatly arkadagymyz bu maglumatyň gowunurjy ýagdaýyny aýdyp, dowlagyň diýenjaş dödümleriniň mehmanhanalarynyň arasynda degişli bätleşi guramagyň we bätleşiň netijeleri boýunça ýeňjileri höwetlendirmek maksady laýyk boljakdygyny belledi we bu babatda häkime bir näçe öwüt ünnewleri berdi. Häkime Awada gelip bu ýerde alnyp barýan işler bilen tanşanygy hem gymmatly maslahatlary beren üçin hormatly arkadagymyza tüýsürekden hoşallyk bilerdi. Şeýle-de ol öňde goýulan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirme ugruna degişli dödümleň sağlaşykly işini öpüşen etmek üçin ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdygyny anandyrdy. Soňra gahrman arkadagymyz Awadanyň çägi boýunça guran gedelenjini velosipedde dowam etdi. Hadaryň kenaryna gahrman arkadagymyzyň başlanjy we edgiderli tagallaty netijesinde kemale gelen dünýä derejeli şipaxana dowlagyny sportyň dürli görüşleri bilen meşgullanmak, beden terbiýe maşgyklaryny ýerine ýetirmek, şoltany velosiped sürmek üçin ähli amatly şertleri öpüşen edildi. Munyň özi insan saglygyny döwletiň iň gymmatly baýly hökmüne iqrar edilen Türkmenistanyna adamlaryň saglygyny gorulmagyny, amatly diýenjaş we saglyklaryny berkitmekleri ugruna döwlet derejesinde alad edilýändigini görkezýär. Aýratynam sportyň ekologiýa taýdan arasy görüş hasaplanylýan velosiped sporty ýurdumyzda işçiň ösdürilýär. Hormatly arkadagymyz velosipedli gedelenjiň dowamyna bu günjöň bagy bostanlygyny, Awadanyň binagerlik aýratynlyklaryny senledi. Gunuň ýaşmagy bilen bu günjökde ýakymly howa gurşawy emele geldi. Deňiz tarapdan öwsýän mylaýym şemal Awadanyň insan janyny tenekar howasy bilen utgaşyp adamlaryň ruhuny götürýär. Şu purtda hadaryň kenaryna diýenjalýanyň şahatlyklarynyň bagtyarlyklarynyň çägi ýok. Bu ýerleriniň ýokary ekologiýa ýagdaýy deňiziň kenaryna diýenjalýanlary ajaýyp dürüjlük üstünliklerini ruhlandyrýar. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar arkadagly serdarymyzyň eýlýurt bähwetli döwlet ähmiýetli işleriniň rowajlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokur depkilerde ösýändigini äşkar etdi. Sahavatly topramyzy ösürilip ýetişdirilýän ýerimişleň Gökbagçy ünümleriniň bitkinlik hasyly ak badarlamada bedep azyk bolçulugynyň putulanýanyna şaýatlyk edýär. Munyň şeýledigini Ahal welaýatynyň edermeni bagçaçy kärneşleriniň ýetişdirýän dünýä meşhur datly gawunlardyr garpyzlarym tasdiklaýar.
Yurdumyzda hormatly prezidentimiz daýhanlarymyza ulun berip, olaryň halal zähmetine sarpa goýýar. Mundan ruhlanýan ustad bagçaçylarymyz ýylyň-ýylyna gawun garpyzlaryň gowudan gowy görnüşlerini ýetişdirip, adyk bolçulugyna münasip goşunt goşýarlar. Yurdumyzda hususan Ahal welaýatyna daýhanlaryň zähmeti bilen öndürilen türkmen gawunynyň şirin lezzeti asyrlar boýy hemmeler haýran galyrdyr. Gawun günüň ysy şoýguny täsin gudraty ýoglandyr. Ol türkmen topragynyň taýsyz hazynalarynyň biridir. Bawadyhanlar iýrekden ekini, ýere urar kökünýän atalar sözünden ugralyp, ýa-da günlerde gawunyň gadalynjyk hemde waharman ýaly görnüşlerini ýetişdirýärler. Tejenne ustad bagçaçylar paçagyny gowradylan her biri aýry-aýry tüýnük ýüpden asyran gawun çigitlerini ekýärler. Gawunyňky 100 gün, 100 günden soň 100 gün ilçäli wagty ýetip gawun meşip ak bazarlarymyzyň toý saçaklarynyň bedegine urlýar. Türkmen bagçaçylarynyň şan şöhratyny eýleme ýaýan bereketli toprağymyzda ösüp ýetişýän gawunlar bilen birlikde ala garpyzlaram bugunky günde kärineçileriň ekip ösürip ýetişdirýän islegli önümlerdir. Hormatly prezidentimiziň owu hojulugyna berýän uly gollaw netijesinde Ahal welaýatynyň kärineçileri datly gawunlar ýaly garpyzlaryň hem bitkinlik hemde bereketli hasyny ösürip ýetişdirmek ugruna ihlasly zähmet çekýärler. Erki wagtda TV-gata gelişik berýän garpyzlar synan adamlaryň göwnüni göterýär. Mälim şeýle garpyzyň dödemi suwdan, fruktozadan, mikroelementlerden baratdyr. Garpyz seçnelen ganyrya, oň paçagyndan süýji mürebbe etinden bolsa toşap taýýarlanýar. O hojuluk işgärleri döredip berýän şertler mümkinçilikler üçin arka dagly serdarymyza pek ýürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Garaşda da baky bir tarap diýarymyzdan gün batar sebtine jehekläp oturan Balkyn welaýaty diňe bara geljegi uly bolan ykdysady mümkinçiliklere arkalyl FM TV-ge aýratynlyklary görünlere haýran galyrýan öz borçly TV-ge gözellikler bilen tapawdyny. Welaýatyň günorta günü orkunjegyny sumbur hemde çenler derýalarynyň kenarlaryna ýerleşýän Magtumur etrawynyň TV-ge taýdan arasa da huwaty. Öz borçly ösümlik we haýwanat dünýäsi hemde keramatly ýerleri bükünjege mehman urunurdy. Uzak wagtlap ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galyrýar. Magtumur etrawynyň ajaýyp TV-ge täsirlikleriniň biri Sünt Hatar daglarynyň aşaky akymlaryna ýerleşýän Ay daglardyr. Geoxsa taýdan ýer şarynyň iň bir amatly kunjegyny gaýtadan dikildirilýän beýik ýüpek ýolunyň çatyrygyna ýerleşýän güneşli ýurdumyzyň Balkyn welaýaty ýerasty we ýerüstü baýlyklaryň ägürt köpme şurdaky gorlaryna eýilmek bilen birlikde täsin tebigaty görünleri haýran galyrýan öz borçly tebiga gözellikleri asuda şaýkanyp ýatan mawy deňzi belent başly daglar bilen aýratyn tapawdyny. Şeýle ajaýyp TV täsirlikleriniň birimi Sünt Hatar dagynyň aşaky akymlaryna ýerleşýän Ay daglardyr. Käýerlerde bölek, käýerlerde orta tutuşgyna ýerleşýän bu belentlikleriniň Ay daglary diýip adlandyrylmagy ýöne ýeredel. Almy maglumatlardan ma'lum bolýarly aýyň üstündäki daglarda howa gatlyklarynyň bolmanlygy sebäpli olaň ösümlik örtügi ýokdur. Magtumur etrawynaky bu öz boşa dag belentlikleri toýunly çäge daşlarynyň hemde ýerki hekayamynyň udaly deňiz düýbüniň çökünlerini emele gelenler diýip çaklanýar. Şolaryň netijesinde hemde TV hadiseler esasynda bu ýerde öz boşly TV aýratynlyk emele gelipdir. Oň daşlarynyň düzümine köp mukdarda duýu saklanýar. Şoň üçin hem adasy daglara meňdemeýän bu dag belentliklerine de ösümlikler duýuş gelmeýär. Ay daglarynyň töwereklerindäki tekizlik şo ýerlerde gyrymsy agaçlardan gara tiken teňňe ýylygyny uçmak ösümliklerden guşgözi ýowşan çaýry ýaly ösümliklere helişine duýuşmak bolýar. Ay daglary ýaşylymtyly çal renklidir. Dag gatlyklary ýeti burç görnüşine dörep, daşyndan synlaryňda vulkan patlawlary meňdeýär. Dag belentlikleriniň beýikligi 15-20 metr çenli ýetýär. Ýagyş ýağmyryň ýagyp suwlaň dagyn ýalaňyş depelerinden syrygyp gaýtmagy netijesinde müňlerçe ýyllaň dowamında emele gelen ullyk çilejarlary ony hasam aýyň üstündäki daglara meňdedi. Ýağşyň täsiri esasynda depeler ýylmanyny ay daglary ýağşyň suwunyň ýeliň ysy hemde sowuk howanyň çarşyp durmagy esasynda ýuwaş-ýuwaşdan peselýän daglaryň hasabyna girýär. Şunun ýaly bir näçe tebiga aýratynlyklar bilen tapawdynýan ay daglarynyň arasyna baranygda hakykatdan hem täsin duýgulary başdan geçirýärsiň. Magtumur etrawy özüniň mehmanlaryny eşelede, syýahatçylary şunun ýaly täsini tebiga aýratynlyklar bilen haýran galyrýan öz boşly ay daglar bilen garşylaýar.
Yurdumuzun gözel tebigatyny gorap saklamakda, oňa gözelligini hasam artyrmakda Türkmenistanyň tebigaty gorumak jemgyýeti tarapyndan degişli işler alınıp barlýar. Ay dağlarynyň şeýle ajaýyplyklaryny synlap, oňa tebiga aýratynlyklaryny ruhy lezzet alan her bir adam hormatly prezident bilen adyna tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini beýan edýärler. Raýatlamadan medeniýetde diňjarmaklaryny üçin etmekde medeniýet we sunudy saatlama tarapyndan gurulýan şäherlere iýleşmeden ruh berentligini hemde watan söýjülük duýgularyny artdyryp, olaryň geljegi bolan anamyny hasam berkidi. Munyň özi watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň bellenjek nowatdaky senetiniň ýakynlaşmagy arkaly aýratyn täsirli ýagdaýda ýüze çykýar. Munyň şeýledigi paýtatymyzdaky Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşegine geçirilen Türkmenistanyň döwlet simfonika orkestriniň garaşsyzlyk, parahatçylyk, dostlyk atly konsertinden hem göz ýetirmek boldy. Mukamlar köşegine guralan konsert ýurdumyzda medeniýet we sunudy ulgamynyň ösürilmegine, şol sanly artistlaryň, sadan alan kompozitorlaryň, ýerine ýetirjilen öz zehni ukuyplaryny dol derejede açyk görkezip bilmekleri üçin döwlet derejetine ulun serliýänligine aýdyň şaýatlyk etdi. Konsert maksatnamatyna giyirdilen çykyşlaryň arasynda dünýäniň meşhur nusgalyk eserleriniň bolmagy tomoşaçylarda üren uly täsir galyrdy. Şo ajaýyp eserleri gahrman arkadagymyzyň tagallalary bilen döredilen Türkmenistanyň döwlet hemde döwlet simfonik orkestri ýerine ýetirdi. Munyň özi ýurdumyzda medeniýet ulgamynyň dünýä derejetindäki ötüşler bilen sağlaşykly gadam urmagyny, öňe tarap aýgytly ädimleň ädilýänligini äşkär etdi. Konsert maksatnamasynda dünýä derejetindäki nusgalyk saz eserleri bilen birlikde halkara mazmundaky çykyşlara da orun berildi. İnsanlyň ruhunyň galkynmagyna üren täsirli bolan aýdym sazyň ýakymly belent owanyň kimişe adamlaryň hemrasy bolmagyny gazanmak ýurdumyzda mähriban arkadagymyzyň ýoly goýan we arkadagly serdarymyzyň dowam edip alyp barýan işleriniň ileri tutulýan möhüm ugurlarynyň biridir. Şoňa görä geçirilen şeýle meden şäherlerde olaň hemme taraplaryň guramaçylyk derejetine uly ähmiýet berilýär. Munyň şeýledigine şu konsertiň dowamyna da göz ýetirmek boldy. Sahne bedeginden başlap artistlaryň ýerine ýetirýän eserleriniň mazmuny bilen gybap gelýän olaň liwatlaryny çenli ähli zat şol sanly sunudy saatlarynyň sahnadaky hereketleri de utgoşukly hemde tomoşaça täsirli ýagdaýlar döretýär. Şeýle bolan soň Türkmenistanyň döwlet simfonik orkestriniň garaşsyzlyk, parahatçylyk, dostlyk atly konserti mazmuny münasip derejede geçirildi. Hormatly şerhäder bolsa peşimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barda ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gulu tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik edýärler, hormatly ýerleşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň ýallyrak dogry dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingini bolsa awgust aýynyň 29-ndan sentýabr aýynyň 4-üne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlarynda hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani geljek hepdeniň dowamyny ýurdumyzyň çaýyny günnatardan howa akymynyň aýrlaşmagy netijesinde howanyň gejeng temperaturalaryň hepdeniň ahyryna azkam ýokarlanmagyna garaşylýar. Hasta taýgy Ýurdumyzyň Balkan welaýatyna az bulutly howa bolup, günogordan demiraz günogora ornut gödýän tellik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 20-26 gradusdan 30 gradusga çenli maýyl, günezaryny 35-40 gradus ysy, welaýatyň kanaryk etraplaryny 31-36 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahaly welaýatyna az bulutly howa bolup, demiraz günogordan tellik sekundda 5-10-dan 10-15 metr etýän şymal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 15-20 gradusdan 24 gradusga çenli maýyl, günezaryny 31-36 gradus maýylan 40 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyna açyk howa bolup, demiraz günogordan tellik sekundda 6-11-den 9-14 metr etýän şymal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 15-20 gradusdan 23 gradusga çenli maýyl, günezaryny 31-36 gradus maýylan 39 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyna açyk howa bolup, demiraz günogordan tellik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 14-19 gradusdan 23 gradusga çenli maýyl, günezaryny 32-37 gradusdan 40 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdum Daşady welaýatyna az bulutly howa bolup, demiraz günogordan tellik sekundda 6-11-den 10-15 metr etýän şymal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň
Geceleri 13-18 gradusun, 20 grad çenli mayıl, gündüzleri 31-36 gradus mayılın, 39 grad çenli ısı bolmagyna garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda az bulutly hawa bolup, Demiraz günogurdan tili sekundda 6-8-den 9-10 km ýetýän şymal öňsmögne hemde hawaň temperaturasynyň geceleri 16-18 gradusun, 23 grad çenli mayıl, gündüzleri 34-36 gradus mayılın, 39 grad çenli ısı bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça awgust aýynyň 29-nda magnit gaýdasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz awgust aýynyň 29-ndan sentyabr aýynyň 4-üne çenli kepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerinde hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanışýarlyňyz. Edidi watandaşlar, Tomuz pastyna hawanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, pastyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetişoklusyndan gorunmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmeginde maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyňyzdan pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şununla watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär. Ähli ötüşüň ödününde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýlerim. Hoş sag bolun, edileşerim.